Previously on Total Drama. Totuş dramaň adasynyň geçen bölüminde ýaşançylar özlerine çarh bejermeli boldular. O çarh bilen Matur Krasyň ýaşmasynda ýaşyp bir-biri bilen amanda galmagy utmadan çürüp. Losers. Ulakan utallamyz batdy. Emma ulakan utdurallamyz-da batdy. Käsi zatlar-da asyl programyň içinde ýokdy-la. Ýöne işiň ahyrynda bir Hydyrdyky hatdan geçen. Ýöne Linziň çarhynyň lutfy bilen hem-de Linziň özi agzybirçiliginiň bahanasy bi işle belletdi Heder bir nefiniň yzyndaky bir adamlygyny we utmadan çürüp her näme işe el we ahyrynda-da bil Linzi oýny utdurdy we özi bilen luks wesileleri bilen bu adadan hoşlaşmaly boldy. Sizden soraşsam, sorahy utýan kimka? Sorahy utdurýan kimka? Aýa birbanka meň şertnamamy tutuşdyraýmaň sorahy bapyna uzakladar ýaly. Bulaň jogaplarynyň hemmesini bilip bolýar be Totoş dramaň adasynda! Bir ota men barýam Ýaşmana otada Ýaşmana barýam Ýöne hoşda geçerim Hemmämize hoş geçýär. Derýaň gapdalyna bararyn, Günalarym otda. Ýöne käte taýlakyn görünýär, Ýöne geçer-dä ola-da. Hemmämize hoş geçýär. Hemmämize beter hoş geçýär. Hemmämize, hemmämize beter hoş geçýär. Tutuş dramaň adasy. Ol bir bargy pyçgy bilen jeňňeliň içinden çykyp gelýä, beter gawy. Ow ýok, indi ol maşyn ýanmaýa. Aý diwanala biri biriňiziň ýüzüň gözlemede zat çykmar, maşyny ýakyň galyň. Indi pyçgy bilen tike tike bolarla. Indi maşyn ýanmaýa. Eý, men gorkuzýan filmlerden beter bedim gelýä. Gaçyň tutmaka! Muňa ýaly bir ganyň festiwaly. Hawa, na gorkuzýa. Hawa, baksana. Aw, Rawani gatyl ýene-de jeňňeliň içine barýa. Aw, beter gawy. Gawy çykandy. Ezi gorkuzýan filminiň aşygydyr. Onda şeýle. Oh! Ser begenip dur tükenende. Çyndan gorkuzýan filmlerden bedim gelýä meň. Hawa, haýsy jaý seni beter gorkuzýa? Ol jaýmyky hemmelere najur ölýäla ýa-da ol Rawani gatylky elinde bir gullab bar. Eý dost, asally güldürtme ýatdy. Aý boldy sene diýjeý, bu başga gorkuzýan filmleň ýanynda zady ýokdy kim. Hawa, asyl içini tike-tikelemek ýokdy. Nuka mamam ikiýanak, ýe, gorkuzýan tomus kemp. Imkany ýok, o iňki meň gowy görýän filmimdir. Hemmesinden gowy görýän ýerim-de, ol gatyl we oň elinde deska bilen ýolýan ýeridir. Ýa-da häki gyza esgeleň bilen itikleýän ýer, ki o-da dogruja bak gamyň perwanasynyň üstüne gaçyp iki bölünýär. Ýa-da häki lökgäň kellesini agaç guýýan maşynyň içine sokýan ýeri. Hah, gümene iň gowy melen Duncan ýokumsyz salygalardan başga zatlarda-da meňzeşlikleri bar bolmaly. Näme, şu bir ýokumsyz manysyz filmdi-da. Gorkuzýan filmle manysyz däldir. Dogry aýtýa, olaň bir topar ruhy-rowany jaýlary bar. DJ baksana. Aý indi her näme bolsun, hiç kim bilenok meň şefde näme ýaşmamyz barlygyny. Hawa. Aý onda Kris Meýster hanaý. Heý, baş aşpaz, nirek barýaň-aý? Eý, dost, muny goýup gitdim. Ejaz! Ha? Howany gatyl zyndandan gaçyp gören birdir. Bir adamky ýüzüne hakyň maskyny geýip gezýär, bir eli çeňňekli, o bir elinde-de bargy pyçgy bardyr. Ondan beter habardar boluň. Ha-ha, ol gaçyp böre. Aý, boldy etsene! Ola, intizar ýokdur kim biz olara ynanaýly. Çöwden gorkuzýan film, ondan soňda jezireden gaçmak, ondan soňda bir gijilje, bir biderek ruznamany otada goýmak. Menä biljek gäweze, ýöne beter gorkuzýa. Aw, Lutfan! Şu oýunlaryň hemmesi bizi gorkuzmadan çürüp. Eger şu bir namaýyş bolsa, onda Kris saçynyň želini goýup gitjekdimi? Aw, bu çyndanmy näme? Onda dur, men ýakda deýin ony. Kris bizi äpberkitdi, ölüňiz diýip. Bizde bu wagtlam tökezimizdi. Soň ol Rawany gatylla eline bir bargy pyçgy bilen aýlanyp böre. Ýok, ol Rawany gatyl bir bargy pyçgy bilen gullap bilen aýlanyp böre. Eý dost, owal aýtdym kim güldürenok diýip. Seňde oglanjykla ýanyk ahlagyny güldürenok. Gaty walla dost. Hiç zat etip bilmeýän ony. Pikir ýan mydam bizi gözläp dünýänokla. Hawa, bu bir janly programna, mydam bizi gözläp otyla. Ýetir dogry aýtýa. Biz bu gije gözleýäs. Kim bir çyndan iyi gorkuzýan filmiň içinde Salym jan bilen gaçarka. Wije mymanymyz bilen bir rowany gatyl bargy pyçgy bilen we bir diýende gullap bile. Hawa indi, bu asyl möhüm däl, çyndan bolsa niýeti bir ýaşma, bize bir nakşa gerek. Hawa, hawa, bize bir nakşa gerek. Onda siz gorkaklara bir nakşa gerekmi? Meňe-de bir däne hyýaryň maska gerek. Dälidiňmi sen? Birlenji kanun gorkuzýan filmleň tökezin hiç ýerik gitme. Eger filmiň içinde bolsam seň kekiňe gulak asartdym. Bizi oýnap otyla şe. Heý Kris, eger meň sesimi eşidýän bolsaň, belki indiki depede Tomusda galynýan kempde film allar. Biz o işi etjekdik, ýöne hemmesini kiraýa beripdik. Eger siz utduran adamla galjak bolsaňyz, galyň, sawun filminde oýnaňyz. Ýöne men derime ýetişjek. Özüne eýemika diýýän gyz. Tamamdyr. Gowy gowy sesini çykarýaňo. Menä ýan kempe baryp nakşamyzdan kepleşeýin diýen. Kim hawa diýýä. Üçünjide boldy ki, ol hatda ki meň ýaşmasyny utdy. Ol 200 däne hatda ki-di. Aýtsam, 198 däne. Ýöne dabaraly iki däne ahyrkyny sanap bilmediler. Çün olam aňka bilen bulaşypdylar-da. Awady, Liwiýa haşy geldi. Heý, nirek barýak biz? Liwiýa jeňňeliň içinde ýörüp otyr. Gowy. Jeňňel! Jeňňel! Näme işip? Göwnüme zyýany barmyka diýýänok. Hawa indi, birlenji kanun, hiç muga tökeziňiz öz başyňyza ýörimäňiz, ikilenji kanun, eger tökeziňiz ýöriseňiz, hiç muga jeňňeliň içine gitmäňiz, üçülenji kanun, eger jeňňeliň içine gitseňiz, ýanyňyzdan nagşa äkidiňiz. Ýogsam jeňňeliň içinde öldür ýaly sizi. Yzy bilen owun hany? Bir bilen iki bilen üçüň kanunyny döwüp otyla. Seň pikriň eşitip ademşe. Ýok, seň kelläň gowy, ýöne beter boş. Bir şapbak gerek oňa. Hem-de sen kepleň, men Rawany gatyldan, Gullaby bilen bargy pyçkasyndan daşlatýa. Ow hudaýym! Leb özi Rowany gatyl ýadyňam filmiň içinde olaň birisi bar ola yzda bar olara bir zat kökezeýin diýip otyrka birden o gatyl gelip olary bölek bölek etdi. Ýöne bize ýörüp barýak. Hä hawa. Ýörime ýörime. Waý utandyrtmada meni. Beter süýnük, hemneken, geliň ýolumyzdan be. Çünki gorkuzýan filmde ýortulyp bu sahneler beter süýnler ýaly. Çyndan? Näme üçin? Çünki bu iş filmiň haýajanyny beter käneltýär. Aý içim içim. Owen men gelýän-ä. Heý Owen, salam. Owen näniz ölmäne beter jowan. Men yzyny al. Heý dost, heý dost, biri ba ýüzünde haking maski bilen bir bargy pyçgy bilen bir gullaby ba. We Lawa leböde leböde ohaýnaha. Biz öljek bolup otyrys. Ogun, çygyrma! Bu baş aşpyz! Aw, beter gawy! Beter gawy köýnegiň bar. Hawa, lep ölüpdim-ä gorkudan. Biz saryp otyrdyňyzmy? Hawa, we ýok. Biz ýaşmamyz şudy. Size bir gorkuzýan film görkezjekdik, om görjekdik kim jany salym gaçyp gitdi. Biz Ony eşitdiňmi? Ol biz saryp döwmüşdik. Aýnu bir jok ýanak. Men lil şeý diýýätdim. Sen ne lil şeý diýetdiň? Hiý. Waý jan Allam beter güldürtýätdi ol. Sen näme diýýäň hä? Dogry diýýämi aýtýanym? Men şo gatylyň öňünde seni ütükledim. Heniz-de fikriň şondamy? Habary Gowy habaram şudur, siz amanda. Ýöne bet habaram şudur, siz feýk gatyly gördüňiz ki hemmelerini gorkuzdy. Hawa bir gowy telewizony şow bolýar ol. Ozan ikilenji jaýda boljak edýä yzy. Birlenji jaýga onjyra fikir etme ýa. Ozan iňkewden näme? Karet Işiň beter gowudy baş aşpaz. Ýöne indiki dessede gullaply eliňe gowja gymyldatjak bol. Bedi. Hawa indi, men hemme ýaşançylardan bir jetwel çekdim. Ä, DJ bilen Jeff hany indi? DJ Mysara gitjekdi, Jeffi-de öz ýanyndan äkitdi gorkmaýyn diýip. Bolýa, her näme bolsa-da, sen şu taýdan gitme. Hatda, her näme ses eşitseň-de. Jan wally, gitme. Hatda, şorawany sen tike-tike edip dumarsa-da. Eý dost, gaýgytyp ýörme, howaňy saklaryn. Seniň dekkesini kökeziň-a. Bes seni, imkäni ýok oň. Salam. DJ, bu men. Hedir. Eý dost jaýyň aman. Çynmy? Sagat baş aşpyz. Ol sen gorkuzmaly. Ýöne Hedir o işi eden ýanakda. Ow, oň ýüzüni gördüňmi sen? Beter najur gelşiksiz ýüzi bolupdyr oň ýüzi. Dogry, ýöne sen baş aşpyzy görmäkäň gorkup gaçyp gaýtdyň. Aýdylanyna görä, seň nobatyň boldy. Rawany gatyl. Ni. Halyň gowumy? Çygyrmak sesini eşitdim. Men gowy, ýöne bir DJ-iň ýanyna baryp gör aga. Birjik çygyrdy, iňňe ruh gören ýanak. Jyp galma gyzsa suwa düşsem-nä. Eh, men seň ýeriňe bolsam. Bolýa, her näjire rahat bolsaň, hem-de gyýapaň beter najir bolupdyr. Heý, ýuwaş, ýuwaş, suwa düşüp otyryn-a. Ol ýanly Dankin ýok bol indi. Dogrymy aýdyp dur-a, Dankin ýok bol. Hawa Heýdar, eger gorkuzýan filmleri gowy gözleýän bolsaň bilersiň, birlenji, hiç muga tök özüň bir ýere gitme, ikilenji, hiç muga tök özüň suwa düşme. Leşana hany? Gitdi birmeçik ilýän getirmän. Hiç kim meňe gulak asanok. bilep o gerek zadym ne. Leşana. Ölýäň sen, ölýäň. Hawa, men özüm seň ýalyklary 16 ýyllap terbiýe etdim. Gel göreýli bakaly nädip bilýäň. Asyl intizarym ýokdy, hiç muga. O bir gatyly urşa çagyrmak. Hon, näme pikir etdiň-aý sen özüň bilen? Ýöne be, tagamly süýjüleri getireniňden çüri bir ymtyýaz alýandyrsyň. Kres, birnäçe daýgalap daşaryk çykyp bilersiňmi? Çün bu mask inilip gatyp ýarylyp otyr. Hawa, hawa, goý gitsin-dä. Sorry. Bagyşlaňyz-da, ýöne sabyr etmeli, hemmesi tutarar ýaly. Görünýänine görä, dostumyz Jeffi dogry nefer bolmaly. Tur lan, dogruja yzyňda gezip ber-ä. Eý dost, şu gapdallarda beseni satylýan tekge görmediňmi? Wah sen bylakçyllam hemmesinden beter betdiň. Täze, meň ol ada tökezim goýup gidenime göz emeseň. Sen bilmeýäňmi şu wagtçalam dostuňa tökezini münýak jaýlarda goýup gitmeliligini. Hawa, hatda men-de bilýän şu işiň dogry däldigini. Jeff nirede? Ehtimalan DJ bilen bölek-bölek bolandyr. Hop entikde sekizilenji kanun Rawani gatylyň çyn hedefi awdanjoglandyr. Ol mähriban lökge adamdan sogra. Maňa aýtdy. Bilýäňmi beterkä men näme narahat etýä. Men olara zähmet çekýädim kömek etjek bolup. Men ot gowurýan owadanja. Sen çyndan bir ot gowurýançymy? Men ot almyp duha hoşum gelýädä. Şondan çürüp zyndanda zyňyldyňmy? Heniz bilmersiň näjüre giden bolak. Ýeser, barýan suw getirmäne. Galdy bir nefer. Gelýän, gelýän, gelýän. Men bilen sen Rawani. Duncan? Duncan? Eh, bilýäňmi nämeligini? Barýan bir sendwiç iýmäne. How, jan Allam! How, indi ol Rowany gatyl bilen pyçgy bilen gullap bilen çakyşar. Neferiň öýe gitýän ýaşmasynda gezip ýörerkäň, ahyryna çenli sabry eň ýaşma tükenýänçä. On bir nefer galýa, şonda bilýän kimiň utanyny. Aw, beter gawy boljakdy ýa-ha. Men muny al. Derwaza durýan. Näme-aý? Pikir edýäň meni özüňden gorkuzanmyka diýýäňmi? Indi kim gorkdy ýeser? Gel göreýin, kim bolmaly şu maskyň yzynda? Men düýnki dogan çaga dä dos. Bes et. Biz bir gorkuzýan film görýäk, içinde bir gatyl bar. Bargyp çykybelen, çeňňekibelen. Ondan soňra-da birden sen ortadan çykýaň. Kim şony ýitirdi? Hawa, işiň beter gowdy, Danken. Heý, bilasyň özüň, Gwen tökezi gatyl bilen kepleşip otyr. Sabradyň! Eger başyşpyz bulada bolsa, onda ol kümäň içindäki kim? Jan Allam! O bir çyndan ýerewany gatyl, bargy pyçgy bilen gullap bilen! Duruň! Rutba goýulmaga beter gawy, ýöne datka asylly gawy däl. Men bilýän dialogsyz oýunçylaň kän pul almaýanlaryny. Ýöne, heý dost, çynymy aýtýan, bir dişiň dükter belenma, dişiň çötge zatlaryna bir harç etip gör aga sen. Heý, şu gorkuzýan ýymyr çeňňegiň bilen men deşmäkäň, bir sendwiç gerekmi? Bolýa onda. Gözle, lalçylygyň oýnuny tükedinde. Men bilýän-ä sen bir oýunçylygyňy ýalandan-da çeňňek bilen, ondan çürüp kände gorkuzmaýandyrsyň. Oh, näçe kiminjireki dogurladylar ony? Gwen, oba çynlany rawany gatyl, çynlany-da bargy çykyjy bilen, çeňňegi bilen, gaç! Näme? Sen men ýogyn boýnumdan gorkmalyň, men biladan barýan. Zyndanyň içinde mundan gowy men bilen raftar bolýatdy. Ha-ha-ha, bagyşlaňyzda dostlar. Ýöne ştaks bilen belleýänler DJ lep utduran adama iskeletine gitjegini. Çün o diki fakat çygyrdy hem-de gaçdy. Ol Rawany gaçyp ýören gatyl ol-ada bolmasa-da, ýäni baş aşpaz ol-ada bolmasa-da. Ýöne heý dost, biz seni beter göresimiz geler. Ondan çürip asyl narahat bolma bolýamy? Hö, hoş onda! Hoş onda DJ. Aw, dost! Lep agyrýa. Şu ýakynlarda jeş çekýän tebip ýokmaý? Tebip ýokmaý?